Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistanyň daşary işleri ministri Raşid Merediň ýol başlygyna Türkmen wekiliýeti 17-19 martda Brüsselde bolup ýokary derejeli Ýewropa resmileri, işgür toparlary we Ýewropa kompaniýalarynyň ýol başçylary bilen duşuşdy. Ýewropa Birleşiginiň daşary syýasat başlygy Josep Borrell, Ýewropa Komissiýasynyň sowda meseleleri boýunça komissary Valdis Dombrovskis, Ýewropa Komissiýasynyň vice-prezidenti Margaritis Schinas we Ýewropa Birleşiginiň halkara hyzmatdaşlyk komissary Jutta Urpilainen ýaly ýokary derejeli Ýewropa resmileri türkmen diplomatyny kabul etdiler. Bular barada Türkmenistanyň döwlet gödäwçiligine media serişdeleri habar berdiler. Ýöne Ýewropa resmileri duşuklar boýunça beýanat çap etmediler. Şeýlede türkmen wekiliýet Philips, Cargolux, Hexagon Global BV, Picanol, Royal IHC ýaly iri Ýewropa kompaniýalarynyň ýol başçylary bilen duşuşdylar. Saparyň barşyna Türkmenistan we Ýewropa Birleşigi taraplaryň arasyna hyzmatdaşlyk şertnamasyna goşulmak tesbirnamasyna gol çekdiler. Türkmenistan Merkezi Aziýa sebtini Ýewropa Birleşigi bilen hyzmatdaşlyk şertnamasyna goşulmadyk ýeketäk döwletdi. Ma'lum bolşan Türkmenistan we Ýewropa Birleşigi 1998-nji ýylyň maýyna partnerçilik we hyzmatdaşlyk şertnamasyna gol çekdiler. Türkmenistan bu tesbirnamany 2004-nji ýylda ratifikasiýa etdi. Ýewropa parlamenti we Birleşigi agda ýurtlaryň parlamentleri Türkmenistana adam hukuklarynyň ýagdaýyna sargylanyp bu resminamany tasdiklamakdan saklanyp gelýärdi. Ýöne Birleşigi agda ýurtlaryň parlamentleri soňky bir näçe ýylyň dowamyna bu resminamany ýylyny tasdikladylar. Britaniýanyň hökümet web-saýtyna görä 2018-nji ýyla çenli Türkmenistan Ýewropa Birleşigi hyzmatdaşlyk şertnamasy Britaniýadan başga ähli Ýewropa Birleşigi ýurtlary tarapyndan ratifikasiýa edilen ekeni. Ma'lum bolşýaly Britaniýa Ýewropa Birleşigini 2020-nji ýylda resmi taýdan terk etdi. Birleşik Merkezi Aziýa ýurtlary bilen gatnaşyklary putulandyrmagy ýykyn edýär. Raşid Merediň bilen Josep Borrelliň duşuşygyna taraplar Merkezi Aziýa bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyna özara gatnaşyklary putulandyrmagy aýratyn üns berdiler. Energetika ulug sany ulgam, bilim we daşky urşa ulgamlary hyzmatdaşlygyň geljegi uly ugurlarynyň hataryna görkezildi diýip türkmen medeniýeti ýazýar. Birleşik 2019-njy ýylda Merkezi Aziýa boýunça täze strategiýany kabul etdi. Bu strategiýa Merkezi Aziýa ýurtlaryna adam hukuklarynyň, demokratiýanyň, howpsuzlygyň, daşky urşagyň ösdürilmegini, ykdysadyýetyň diversifikasiýalaşdyrylmagyny, hususy pudugyň ösdürilmegini, sebitde özara sowdanyň we durnuklu ary bağlanşygyň putulandyrylmagyny hem-de regional integrasiýany ileri tutýar. Merediň ýol başlygyna türkmen wekiliýeti Brüssel amalaşyran saparyndan bir hepde öň 10-12 mart aralygynda Wenada boldy. Türkmenistanyň döwlet gödäwçiligine media serişdeleri Ýewropa ýurtlary bilen sowda ykdysady ulgamlarda energetika we transport pudugyna gatnaşyklary ösdürmegiň mümkinçiliklerini ünsü çekýärler. Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyna gol çekilen hyzmatdaşlyk şertnamasy taraplaryň arasyna gatnaşyklaryň hukuk büniadyny kesýetleýär. Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistan köp ýyllyklaryň dowamyna hususan energetika pudugyna gatnaşyklary ösdürmegiň mümkinçiliklerini seredip gelýär. Tebigat serişdelerini baý Türkmenistan özüniň eksport ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak tagylarynyň çäklerini Hazar üssü gaz geçiriji taslamasy arkaly Hazar deňiziniň üssü bilen Azerbaýjana, onuň aňyry Türkiýe we Ýewropa ýurtlaryny ýa-da Iranyň üssü bilen swap bulalaşygy arkaly Türkiýe we onuň aňyry Ýewropa ýurtlaryny gaz iýermegiň mümkinçiliklerini gün tertibine getirýär. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow martyň başyna Türkiýe Respublikasyna amalaşyran saparyna öz ýurdunyň, Hazar deňiziniň, Azerbaýjanyň we Iranyň üssü bilen Türkiýe we Ýewropa ýurtlaryna tebii gaz iýerip biljakdygyny aýtdy. Bu saparyň çäklerini Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasyna gaz üçinçiligi boýunça özara düşünşmek ähtnamasyna gol çekildi. Türkmen wekiliýetiniň Ýewropa paýtagtlaryna amalaşyran saparlarynyň fonuny syýynçylar Türkmen hökümetiniň Ýewropa sebitine gaz iýermek mümkinçiliklerini çynlyky çemeleşip başlanyny aýdýarlar. Düýbi Britaniýada ýerleşen Meetings geňeşdarlyk kuramasynyň energetik howpsuzlygy boýunça bilermeni John Roberts 17 martda Azat Ýewropa Azatlyk Radiosu tarapyndan taýýarlanýan mejlis gepleşigine beren interwýusyny Türkmen hökümetiniň eksport ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak taýýarlarynyň çäklerini Türkiýe we Ýewropa ýurtlary bilen energetik pudugyna hyzmatdaşlygy ösdürmäge gyzyklanma bildirýändigini gurrun berdi.
Ekspertler görä ýurtlaryň arasyna häzir bar bolan gaz geçirjileriň hödürleýän mümkinçilikleri Türkmenistanyň Günebatar ugru boýunça ýylda 30 milliard kub metr ýaly uly möçberlerde gaz bermek isleglerini çäklendirýär. Türkmenistan bilen Iranyň arasyna ýyllyk kuwaty 20 milliard kub metr çen gaz geçirmäge ukyply geçirji ulgamlar bar. Iran bilen Türkiýanyň arasyna gaz geçirji ulgamy ýylda 14 milliard kub metr çen gaz geçirmäge ukyplydyr. Häzirki wagtda bu ulgam arkaly Türkiýe Irandan 10-11 milliard kub metr töwereg gaz import edýär. Iran Azerbaýjan bilen arada gaz geçirji ulgamynyň ýyllyk kuwatyny 5,5 milliard kub metr çenli giňeltmäge çalışýar. Azerbaýjan türkmen gazyny öz şägini üstasyr geçirip bermäge özüniň taýýardygyny ma'lum etip gelýär. Ýöne bu ugurda türkmen tarapynyň başlangyç bilen çykyş etmelidigini nykdyýar. Turkmenistan always said we want to export gas to the West. We really do want to. Türkmenistan ilmidamada bir Günebatara gaz eksport etmek isleýär. Bir hakykatdan isleýär diýip gelýär. Ýöne olar ýyllyk kuwaty 30 milliard kub metr töwereklaryny gaz geçirmäge ukyply bolan ulgamlary islegildirip gelýär. Ýöne Türkiýede geçirilen gepleşiklerde Türkiýe ondan aňry Ýewropa gaz bermegiň mümkinçilikleri ara alınıp maslahatlaşylanna eksporta degişli gazyň deslapky gowrumy 2 milliard kub metr ýaly kiçi möçberler barada gurrun edildi. But when it comes to volumes, they're talking of starting at as little a level as 2 BCM. Diýip Britaniýaly bilermen Azat Ýewropa Zatlyk radiosynyň mejlis gepleşigine gurrun berdi. Türkmenistan Hazar deňiziniň, Azerbaýjanyň ýa-da Iranyň üstü bilen Türkiýe ondan aňry Ýewropa ýurtlaryna gaz bermekçi bolýar. Ýyllyk kuwat 14 milliard kub metr gaz geçirmäge ukyply bolan Iran Türkiýe gaz geçirjisi goşmaça 4 milliard kub metr çemet gaz aktyryp bilýär. Galbertide Türkmenistan Iran gaz geçirjilerini Irak bilen Türkmenistanyň arasyna alaşan 10 milliard kub metr çeni türkmen gazyna da ýer tapylmaly. Azerbaýjan hem swap bilen alaşyk arkaly Iranyň üstünden ýylda takminan 2 milliard kub metr çeni türkmen gazyny satyn almak barada alaşypdy. Ýöne bu ulalaşyk 2024-nji ýylyň ýanwaryna wagtlaýyn togtadyldy. Türkmenistan bilen Iran arada körpüje gurtugy gaz geçirjisi 1997-nji ýylda Döwletawat Saragysgan gaz geçirjisi 2010-njy ýylda işe girdildi. Energetika bilermeniniň sözlerine görä Türkiýe hususan gödüňüne tutulýan Hazar üstü gaz geçirji ulgam arkaly Azerbaýjanyň üstü bilen türkmen gazyny import etmäge istek bildirýän ýaly bolup görünýär. 2023-nji ýylyň dekabryň ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümet ara Türk topary türkmen gazyny Iranyň üstü bilen Türkiýe iwermegiň ähmiýetini nykdy. Hatda Türk resmileri 2022-nji ýylyň tomsyna türkmen gazyny import etmek boýunça 3 ugrun ara alınıp maslahatlaşylýanyny ma'lum edipdiler. The Turks appear to be Türkler türkmen gazyny import etmäge aýgytly çemeleşýän ýaly bolup görünýär. from Turkmenistan. Diýip Roberts aýdýar. Bilermene görä Türkiýe hem sebitde gaz merkezine urilmäge finansiýar. Şol bir wagtda Türkiýe uly möçberlerde Rus gazyny satyn alýar. Şonuň üçin Türk hökümeti Rus gazyna bolan garaşlylygy adalyp deň agyrmlylygy ýoly goýmak maksady bilen energetika çeşmelerini artdyrmagy, şol sany türkmen gazyny satyn almagy istek bildirip gelýär. Azat radiosynyň azathabar.com şeýlede Türkmenistandaky pitikli beýlik websaytlara Sayfon 3 proxy ulgamy arkaly bökdönsiz girip bilersiňiz. Munuň üçin proxy ulgamyny sayfon3.com ýagny p s i p h o n 3.com websaytyndan kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza indirip gurnaň. Sayfon siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin edýär. Sayfon 3 arkaly Türkmenistandan günde 1,5 million gezek peýdalanylyp, ýurtdaky pitikli saytlara girilýär. Sayfon 3 dowamly täzelenýär. Şol sebäpli ony p s i p h o n 3.com sayfon3.com websaytyndan täzelep durmagy unutmaň. Hazar üstü gaz geçirji tassamaty durmuşa geçirilen halatyny hem Azerbaýjanyň Ýewropa Birleşigi ýurtlaryny çenli bar bolan gaz geçirji ulgamlarynyň ýyllyk kuwaty uly möçberlerde türkmen gazynyň iwerilmegine mümkinçilik bermeýär. This seems to me to indicate that the Turkmens are now realistic, that they're beginning to understand that if they want Türkmen hökümeti inni ýagdaýa realist çemeleşip başlan ýaly bolup görünýär. Olaryň häzirki täzirçilik şertlerini Ýewropa ýurtlaryna gaz bermegiň mümkin boljakdygyny göz ýetirip başlan ýaly bolup görünýär.
Häzirki bar bolan täzirçilik şertleri, täze infrastrukturala köp mukdarda harajat sarp edilmegini oňlamaýar. Olar Ýewropanyň potensial energetika hyzmatdaşlary mümkin bolýandan bar bolan infrastrukturalardan peýdalanmaly bolýarlar. Using existing infrastructure as much as possible. Deep Roberts aýdýar. Azerbaýjan Günorta gaz koridoru arkaly Ýewropa ýurtlaryny ýeberýän tebii gazyny 2027-nji ýyla çenli 20 milliard kub metre çenli çykarmagy meýilleşdirýär. Ýewropa Birleşigi 2020-nji ýylyň dekabryna Günorta gaz koridorunyň Azerbaýjanyň tebii gazyna değişi böleginiň ýyllyk kuwatyny 10 milliard kub metreden 20 milliard kub metre çenli giňeldiljekdigini oglan etdi. Birleşik Russiýanyň Ukrainada dowam etdirýän uruşunyň fonuny Rus gazyna bolan garaşdyrlygy azaltmagy, import ugurlaryny giňeltmäge çalyşýar. Şeýle meýilleriň arasyna energetika bilermeleri Russiýanyň hem Ýewropa bazarlarynyň ornuny çalyşmak üçin Hytaý uguru boýunça gaz eksportlaryny artdyrmaga çalyşýanyny aýdýarlar. Hytaý gaz geçirji arkaly satyn alýan gazynyň agramly bölegini Türkmenistandan alýar. Şeýle-de mundan öňe 2023-nji ýylyň maýyna Hytaýyň täze gaz geçirji taslamlary babatyna Türkmenistany Russiýadan ileri tutýanlygy ma'lum bolupdy. Robert'e göre Russiýa günnäger ugru boýunça hem Türkmenistany gaz bazarynyň gysyp çykarmaga çalyşýar. We are seeing Turkmenistan frozen out not only of the Central Asian market, but the pipeline to China. Ýa-da Rus resmiýetleri mundan öňe Özbegistany, Gazagystany, Russiýany we beýleki Sowet ýurtlaryny öz içine alýan gaz birleşigini döretmek barada teklip bilen çykyş etdiler. Russiýa Sowetler döwründe gurulan Merkezi Aziýa Russiýa gaz geçirji tarkaly Özbegistana gaz satýar. Bilermene görä Russiýa Merkezi Aziýa Russiýa gaz geçirji tarkaly Sowet ýurtlaryna gaz berip şol gazyň öwedini Merkezi Aziýa Hytaý gaz geçirjisinden gyýtaklaýyn peýdalanmagy, bu ulgamdan paý almaga çalyşýar. Bu bolsa Türkmenistanyň ykdysady bähbetlerine ters gelýär. Ýa-da Türkmenistan Russiýanyň gaz birleşigi baradaky belliklerine nägile bolup 2023-nji ýylyň tomutyna beýanat çap edipdi. Britaniýaly bilermeniň sözlerine görä Türkmenistan üçin günwatar ugru boýunça gaz eksport etmekde Hazar üssü gaz geçirji taslamasynyň gurulmagy amatly bolup durýar. Ol Hazar deňiziniň türkmen kenaryndan Azeri kenaryna çenli uzunlygy 78 kilometre barabar bolan gaz geçirjiniň gurulup işe girilmegi günwatar eksportlaryna badalga berip biler. For a relatively small amount, you can start seeing a good start to a system. And if you start with a Degişlilikde ujypsyz harajat bilen täze ulgama Hazarüssü gaz geçirji taslamasyna badalga berip bolar. Ulgama badalga berilse we transmilli ulgamyň beýleki bölekleri Günorta gaz koridoru giňeldilse Türkmenistan hem bu ulgama arkaly iwerjek gazynyň göwrümini artdyryp biler. Turks are also looking at. Deep energetika bilermeni aýtdy. Hazar üssü taslamasy işe girdilerine bilermene görä ilki başta 23 bölümde gaz geçirip bolmaz. Sebäbi Türkmenistanyň Azerbaýjana gaz iwerilen halatyny hem bu gaz Azerbaýjanyň aňry Ýewropa ýurtlaryna aktarmagy infrastruktura ýok. Bar bolan desgalarda türkmen gazyna ýeri ýok. Ýöne bilermen wagtyň geçmegi bilen Günorta gaz koridoru giňeldilen halatyna Türkmenistanyň hem Hazar üssü gaz geçirji ulgama arkaly iwerýän gazynyň göwrümini artdyryp biljekdigini aýdýar. Finçler Ýewropa banklarynyň gazylyp alynýan energiýa çeşmeleri bilen bagly taslamlary ileri tutmaýanlyklaryny aýdyp Hazar üssü taslamasynyň töweregindäki maliýe meselelerini ünitip çekip gelýärler. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi 2023-nji ýylyň tomutyna ýörüýte beýanat çap edip Hazar üssü taslamasynyň öňüne hiç ýyly syýasy, ykdysady we maliýe päsgelçilikleriniň ýokdugyny aýtdy. Daşary siýasat idarasy bu beýanatda Hazar üssü gaz geçirji taslamasynyň gurulşygynyň Hazar deňiziniň düýbüniň çäkleriniň Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasyna kesitlenilmegine baglydygyny hem aýdypdy. Bu aralykda Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan taslamasyny durmuşa geçirmek boýunça hem tagalla edilýändigini aýdýar. Ýagdaýdan habarly bir çeşme Ýangy Ýakyn Azatlyk radiosynyň habarçysyna beren maglumatyna bu taslamanyň Awgan böleginiň gurulşygyna türkmen hünärmenleriniň iwerilip başlananyny aýtdylar. Azatlyk radiosynyň ikinji bir çeşmesi Awganystana türkmen hünärmenleriniň iwerilip başlananyny tasdiklap, olaryň Topuk taslamasynyň Awgan böleginiň gurulşygyna däl Awganystanyň öz içine Herat we Badgys vilayatlaryndan geçýän başga bir gaz geçirjiniň gurulşygyna iwerilýänliklerini aýtdy. Türkmen resmiýetleri fevralyň soňky hepdesine Kabulda, martyň 1-nji hepdesine Aşgabatda Taliban ýolbaşçylygyna Awgan hökümetiniň wekilleri bilen duşuşdy. Türkmenistanyň döwlet gödäwçiligindäki media serişdeleri Brüsselde geçirilen duşuşyklarda taraplaryň arasyna energetik hyzmatdaşlygy boýunça geçirilen maslahatdaşmalaryň jekme-jekligini ma'lum etmeýär. Maglumat üçin aýdylsa Türkmen mediasy 2023-nji ýylyň tomutyna Türkmenistanyň prezident Serdar Berdimuhammedowyň ýylyň ahyryna çenli Brüssele sapar etmeginiň meýilleşdirilýändigini aýtdylar.
Ýöne bu heniz amala aşmady.